Matematika hiç düşünemem. Çözüde nereden başlayacağımı bilemem. Mesela çözüde kam yanlışmaktan korkuyorum. Matematika tapağına girsem içimde korku bolýar. Kiçik wagtymda köp etmek barmaklary bilerdim. 2 emas. Başta gaty çylşyrym geldi. Hazap bilen aram yok. Matematikanın haramı. Sebebi misaly çözüp bilmeli diýip pikir etdim. Özüme anaman bolman üçin köplençe özüm çekinýärdim. Men muny hiç haçan başarmam. Men hinidem özüm tanymana finansýan. Hiç düşünüp bilemem. Matematika sapakda men özümi akmak gal duýýardym. Çözüde nereden başlayacağımı bilemem. Matematika özümden öýtgüşik önem döredýär. Men matematika ökde däl. Başta karanlık gelýärdi. Kellem işlemen başlaýar, näme etjegimi bilemok. Misaly, näme çözeceğimi bilemem. Köpimiz matematikany bilmeýänimiz üçin, köpimiz matematikada ökde dälimiz üçin. Kökün içine sağını daşına çıkarmaktan kösenýär. İlk sırada kösenýär. Hakam bilýär. Özüni allytmaly. Olar bilýär diýip men özümi pes görürdim. Men bilemokdym. Matematik uğru boyunca kämilleşip bilen. Inni öz başarynyňy saýgarýan. Özümçe pikirlenmegi öwrenýär. Matematika gıdıklı. Matematika edip bolmajak zat däl. Matematika durmuşdaky esasy okyplaryň biri. Matematikada zehinimi güçlendiresim gelýär. Matematika men üçin olada öwretýär. Sorag çözmäni, onsoň Bir çözüp başlasan, misalyň özü çözüp gitdi. Eger men başarmam diýen pikirde bolsam, hiç eşenem başarmam. Ýöne başarýan. Meselem bir zadaça işläninde şonu kelläň döwüp işletmeli. Matematika arkaly men başararym. Matematika maňa misallary, meseleleri çözmäge kömek etdi. O zihni artdyrýar. Ömrüňde de gerek bolýar. Menin başarmam istediğim derece etirir. Matematika birden ulamda bir biznesmen zat bolsam kömek etdi. Okyplara çäk goýmaly däldigine inanýan. Matematika tapagy iň gerekli tapaklaryň biridir. Zihni ösürmek usullaryny öwrenin. Täze matematikany her ýerde ulanyp bala Hemme ýurtda bar. Diňe ady ýükleýärsen bir Ökde bolasym gelýär. sebäp halä. Niýeräksem gerek bolýar. sebäbi matematikada ökde bolmak özüňe anam döredin. Her işdem ulanyp bala Kim olmam isleýän matematika bilen başarar. Telekeçi bolsaň, programist. Muallim, Biolog. haýsy işe girseň, hukman gerek. özüme mümkinçilik tapmak üçin. Matematika boýunça özüňize anam döretmek üçin. Matematika arkaly men başararym.